Türkmen bilbili adyny alan beýik aýdymçy aradan çykdy. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmen halkynyň saýrak bilbili görnükli sunwat ustady Medeniýet Şahberdiýew 87 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Liriki koloratura soprano sesi iyi bolan bu aýdymçy ören şiirek duş gelýän talantlardan biridir. Resmi terjime halyny Medeniýet Şahberdiýew 1930-njy ýylyň 23 fevralyny Kerk şäherinde doguldy diýilýär. Munyň ýa-da onuň 7 ýyl çağılar öýünde bolan gaýdylýar. Ol her wagtda ýetim galypdyr. Şol sebäpli de çağılar öýüne düşüpdir. Doguluş hakyna şahadatnamy oňa şol ýerde Kerkiniň çağılar öýüne berilipdir. Şoňa görä medeniýetiň nirede we haçan dogulunlygy takyk belli däl. Aslında ol ilkinjileriň hataryna Leniniň şekilini hala açytan tanymal halyçy Bibi Ahmedowanyň hem edebiýat tankyçysy, soňraky Stalin sürgüniniň pidasy Halyl Şahberdiýewiň ýegençisidir. Kerkiniň çağılar öýünde bolan döwründe medeniýet aýdymsaz boýunça ilkinji tälim alýar. Hem onuň aýdym aýtmaga ukybynyň bardygy aýan edilýär. Ol çağılar öýünde skripkada saz çalmagy öwrenipdir. Sesler saýgarmagy bolan aşa ýokary ukyby hem saz sunwatyny bolan zekini ol gyzjagazy sazçylyk mektep internatyna ýetiripdir. Ol şol ýerde skripka boýunça tälim alýar. Şeýdip sunwatyň uly dünýäsine aralaşýar. Stalin lagerine bolan Halyl Şahberdiýew öz etmedik günäsini gany bilen ýuwmak üçin milletin uruşa gidip ol ýerde de agyr yaralanyp gelenden soň ýegençisini ýygyna öz dogduk şäherine alyp gitmekçi bolýar. Emma medeniýet munyň bilen ylalaşman öz okuwyny dowam etdiripdir. Soňra ony sazçylyk uçulşysiniň vokal bölümine okup alypdyrlar. Ol şeýlelik bilen opera aýdymçysy bolup ýetişýär. Ol türkmenleriň arasynda ilkinjileriň kataryna Moskwanyň Dünýä belli konserwatoriýasyna okuw girýär. Oňa Moskwa konserwatoriýasyna indiki Rozana diýer ekenler. Konserwatoriýadan soň az wagtlyk Kiýewiň opera we balet teatryna mezzo soprano sesi boýunça solist bolup işläpdir. Soňra ol Türkmenistana geldi hem Magtymul adyndaky opera we balet teatryna öz ukybyny, il gününi bagyş etdi. Bu teatrda umuman Türkmenistanyny Medeniýet Şahberdiýewden öň liriki koloratura soprano sesli milli aýdymçy ýokdy. Bu ses bolsa opera sunwatyny iň möhüm hem tapylgysyz baýlyk hasap edilýär. Ol türkmen kompozitorlarynyň döreden aýry-aýry aýdymlaryny köpçülige ýetirdi. Aýratynda Veli Muhadow hem Nurhal Memmedow bilen köp ýyllap işleşdi. Bu bolsa milli professional sunwatyň ýurdun çäklerinden daşar çykmagyna giň ýol açdy. Şonuň bilen birlikde dünýä medeniýetini tanalýan ustadlaryň romanslaryny, opera aýdymlaryny hem halk aýdymlaryny ýokary derejede aýtmagy başardy. Medeniýet Şahberdiýew rus kompozitory Aleksandr Alyavyewiň bilbil aýdymyny aýdyp türkmen bilbili diýen resmi bolmadyk ady gazandy. Türkmenistanyň opera sunwatyny dünýä belli ustadlar Rimski-Korsakowyň Padşa gelinligi, Verdi'niň La Traviata hem Rigoletto, Rossini'niň Sivil delligi ýaly operalaryna baş roller döretdi. Şol wagtyň özünde türkmen kompozitorlarynyň kinofilmler üçin ýazan aýdymlaryny aýtdy. Ol bu aýdymlary bilen dünýäniň ençeme ýurtlaryna çykyş etdi. Olardan Nurhal Memmedowyň Türkmen Sehrasy hem Ganly Saka operasynyň aýlaryň aýdymy aýratyn hormaty eýe boldy. Medeniýet Şahberdiýew ömrüniň soňky böleginde ýa-da 40 ýyllap türkmen ýaşlaryna vokal sunwaty boýunça bilim berdi. Medeniýet Şahberdiýew SSR-iň hem Türkmenistanyň ençeme hormatly atlaryna we syýlaklaryna munasip boldy. Ol 1970-njy ýyldan SSR-iň halk artistkasydy. Halkyň aňynda medeniýetiň ýagty ýadygärligi ýaşar. Ol öz ýylanyň saýrak bilbilidir.